Türkmen häkimetleri ýurdun dolandyrys çäk bölünsügini üýtgetmek baradaky yglan edilen soňky planlarynyň netijesinde 28 million manat büdjet ristesiniň tygşitlenmagyna garasylýandygyny aýtdylar. Emma yerli hunärmenler hökümetiň bu ädimi sebäpli müňler çyraýatyň iş orunlaryny ýitirjekdigini we pasport ýaly dokumentlerini täzelemek üçin osmaça çykdyjylary etmeli boljakdyklaryny duýdurýarlar. 20 oktýabrda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, ýurdun ozalky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlykligynda geçirilen mejlisiň dowamında vilayatleriň dolandyrys çäk guruluşyny üýtgetmek baradaky meýiller mälim edildi. Arkadaşly Serdamyň tawşyry bilen ýurdumyň vilayatlaryň hem dolandyrys çäk guruluşyny mundan beýlekde kämilleşdirmek boýunça alyp baran işleri durmuşa geçirmek meselelerini maslahatlaşmak üçin şuňky mezgisi ýygnanmak. Maslahatda äsgär edilen maglumatlardan çen tutulsa, onda 6 itrawy, ýagny Guwada, Gurban Sultan Izi, Farab, Döwletli, Terhedawat we Uguthan itraplaryny, 5 itrap hukukly şäheri, ýagny Tejen, Gumdag, Hazar, Serdar, Könürgen şäherlerini, bir tany şäherdäki itrawy, ýagny Türkmenwasy şäherindäki kenar itrawyny, 2 şäherçäni, ýagny Akbuğda etrafyndaky Bagawat we Hazar şäherindäki kenar etraplaryny, şeýlede 36 tany geňeşligi ýatyrmak, 36 owany dolandyrys çäk birlikleriniň tanawyndan aýyrmak boýunça teklipler öňe sürildi. Mundan başga-da 6 owa şäherçi derejesini berip, 19 owany we 3 tany şäherçäni şäherleri birikdirmek bilen iri dolandyrys çäk birliklerini emele getirmek hemde 6 tany ilatly ýere owa derejesini bermek teklip edilýändigi bellenildi. Muňa laýyklykda tutuş Türkmenistan boýunça 37 tany itrawy, 6 tany itrap hukukly şäheri, 5 tany şäherdäki itrawy, 42 itrapdaky şäheri, 68 şäherçäni hemde 469 geňeşligi we 1690 tany owany galdyrmak kararyna gelindi. Türkmen resmiýetleri munyň durnukly ötüş üçin ýurtda bar bolan teristleriniň we mümkinçilikleriň dogry peýdalanylmagyny, galabertide döwlet büdjetiniň teristleriniň rejeli, maksatlaryň ulanylmagyny üçin etjekdigini aýtdylar. Resmi maglumata görä bu çärleriň netijesinde jemi 28 million manat, Garabazyryň kursu boýunça 1,4 million, resmi alys-salys kursu boýunça hem 8 million dollar möçberinde büdjet ristesiniň tygşitlenmagyna garasylýar. Emma azatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli hunärmenler häkimetleriň tygşitlemek gözüňinde tutýan risteleriniň yerli ilatyň hasabyny amal etmek planlaşdyrylýandygyny aýtdylar. Men bu mesele doğrusunda hökümetiň düzümünde häzir işleýän we ozalky ykdysadyatçylaryň ençemesi bilen söhbetdeş oldum. Hökümetiň dolandyrys çäk bölünşigini üýtgetmek boýunça soňky planlarynyň netijesinde büdjetden aýlyk alýan 17 000 adamyň işini ýitirmegine garaşylýar. Olar şeýde pul tygşitlenjek bolýarlar. Emma iş ýüzünde uzak möhletde Türkmenistanyň adyndan 2 milliard manat ýitirmek howpy bar. Bu girde elde tersine ziyan. Deyip atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenistandaky ozalky bir ykdysadyatçy gurrun berdi. Onuň bu çaklamasy boýunça Türkmenistanyň mejlisinden ýa-da Maliýe we Ykdysadyat ministrliginden kommentariýa almak başartmady. Galabertide maslahatyň dowamında käbir sebitleriň atlaryny sol sanda ozalky awtoritar prezident Saparmurat Niýazow döwründe onuň we maskala agzalarynyň giýiňden ýaýran şahsiýet kultu wagty üýtgedilip takylan käbir sebitleriň taryhy atlaryny hem ýzyna gaýtarmak teklip edildi. Mysal üçin Balkanyň Serdar etrawynyň we Serdar şäheriniň adyny üýtgedip, olary Gyzylarbat adyny dakmak teklip edildi. Jemi hasapda 2 etrawyň, 3 şäheriň, 4 şäherçäniň, 3 geňeşligiň hemde 21 owanyň adyny üýtgetmek teklip edildi. Türkmenistandaky habarçylarymyz munyň netijesinde gurrun gidýän sebitleriň ýaşaýjylarynyň ähli saxta dokumentlerini çalışmaly boljakdyklaryny, munyň üçin hökümetiň hiç hili ýeňillik döretmeýändigini, raýatlaryň bu zeruri işleri öz hasaplaryna amal etmeliliklerini ünsüçek ýerler.
Balkan welaýatynyň Serdar etrawyna ozalky Gyzylarbat adynyň gaýtarylmagy elbetde beýendirmän duranok. Emma häkimetler mundan soňky işler üçin hem çykdadyjylary azaltsalar ýa-da yeňillikleri döretseler gowy bolardy. Sebäbi etrawyň 200 000 goloý ýaşaýjysy indi özleriniň şahsy dokumentlerini hem üýtgetmeli. Diňe bir içerki pasporty täzelemek üçin resmi ýagdaýda 150 manat çykarmaly. Onuň üçin sorulýan parany aýdyp hem durjak däl. Bu biziň maşgalamyzyň 2 günlük iýmit puly. Dip anonimlik sertinde habarçymyz bilen söhbetdeşip bolan Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanyň dolandyrys çäk bölünşigi soňky tapar 2018-nji ýylda üýtgedilipdi. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä ýurduň dolandyrys çäk bölünşigini üýtgetmek meselesini parlament seredýär.